Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Bugün din söhbetlere programamız hepde de bir gezek kolya hazırlıkça. O dördüncü nemem yani Kur'an ve İslam'ın kökleri. Bu nereden gelip çıkan var arada fikir yörediyasda. Kan aydlanok, aydlayan zat o ine şeyle bolupdur diye, nädip bolupdur anan diýerler-de. O inanmaň gerekliliğini aýdýarlar ýöne hakykatdan taba beýle zat bolup bolmandyrmy, onuň izine düşmägiň dogry görülen ok, o nemeden emoklarda. Düşen emoklar adamlar kan bilmeýärler. Indi bugün sizin bilen ýeneden bir aýaty ele alýas. O şeýle bir aýatyň nemesi gelsin. Biraz gurrun edeli. O Muhammed suresi 4. ayet barada gurrun ederiz bugün. Yani ona gelmezden ozak birazrak ýatlatma demekçekde. Belki bu hazır 4. bölümde Kur'an ve İslam'ın kökleri diýende. Bundan öňki bölümleri görmedikler boluplar, ýöne olaram hökman görmegine gaýşy edýän sebäbi yarım saata sığdyryp kän uzatman neme bolar ýaly gurrun edilýär soňa baka giňiş uzyn gurrun ediler. Ýöne şu wagt ine İslam'yň we Kur'anyň kökü diýilende nerden gelip çykdyr, näme bolupdyr diýäs, onam ýene Kur'anyň öz içinden okap berýärse ýa adamlar hayran galýar. Kur'anyň içinde şeýle ayetler barmy diýip adamlaryň pikir edýän ayetler aslında ýok. Şu bolmalydyr diýilen ayetler ýok. Onuň tersine bar ýöne ýa näçe wagtdan bäri, yüzlerçe ýyldan bäri mollalar, ýene nämeler, padşahlar, sultanlar şeýdip adamlara aldap ýördi. Ne men şoňa inanýan, şu kitap Allah tarapdan ýiberilen. Şoň üçin boyun egin diýär-de, ýa Kur'anyň içinde de şeýle neme bar. Kur'anyň gelip çykyşy barada şeýle soralýar geçenki çykyşda aýdypdym. Arap imperiýasy İslam dinine döretdim ýa-da İslam dini Arap imperiýasyna döretdim diýip bir soralýar. Indi tarih ilmi vardır, tarih bilimi ele alanmakta. Birinci Arap imperiýasy döredi, ondan soň Arap imperiýasy İslamy döretdi. Onuň hem sebäbi şeýle basyp alan ýerlerini bir wagda güýç bilen basyp alýar, ondan soň izgiderli güýç bilen saklamak üçin gatkan güýç gerekde. Soňsuza çelli bir güýç gerek, ol bolmandygy üçin buna efektiw bir näme öwürjek bolýarlar. Olam din döretmek. Şu Arapların basyp alan yerlerine bir orta dereceli din getirmeli. Şu din bilen inandyryp seredin, buna biz islap etmedik, yine size islap basyp almadık. Allah buyurýar, tawşyrýar. Biz dini aýratmaly. Şonuň üçin demetdik, söýüşdik. Siz düşnüňiz ok diýen ýaly. Bir neme diýilýär-de bahana döreýär. Elbette İslam hazırki İslam 1000-nji ýyldan soň dörep başlady-da, şu günümizde İslam var. 1000-nji ýyldan soň dörep başlady. Ondan öň ullakan nemesi ýok. Ýene ayetler okudukça da görersiňiz ýuwaşlyk bilen şeýlerak bir neme. Indi mundan öňki okan ayetlerimizi birazrak ýatlap geçeli. Ine topraklaryňyz, başgalaryň topraklaryny basyp almak, malyn mülkün talamak, aýallaryny, çagalaryny, gyzlaryny gyrnak etmek, kul etmek, öldürmek, şu wagt öldürmek we aradaky nemeleri geçýär. Ýa-ni kellesini kesin, barmaklaryny çapyň diýen ýaly ayetler bilen dolu. Soň ne adam şeýle bir soraýar. O merhametli, rahmet etjek olan Allah näme onu bunu öldür diýär. Diýilen ýalyk neme soraýar-da adam. Kim şonu soraýar. Şu ayetleri hiç bir ýerde, hiç bir molla, hiç bir
o imam, yene näme hojasy okap düşündürip berýändir. Ýanyna da ertmeýärler. O soňa waka siz gowuja onanyp aklyňyzy ýitiren wagtyňyz aýdyp berýärler. Soňra şoň netijesinde de özlerini bomba aýdyp partlatyp beren haýsy, onuň munyň kellesini kesip beren haýsy hiç gözüni yumman, gyrpman neme diýär. Olum birden bolanok bu zat çağalykdan başlamaly, çağalykdan edilen adamlar şeýle bolýar. Ýogsa 20-30 ýaşdan soň şu zatlar okap bir düşündürip berse, insanyň ahlagy Kur'any galdyryp bilen oksa, Kur'anyň ahlagy insanyňkydan iza galýar-da. Sebäbi hiç kimem biriniň malyny ogurla, tala, basyp al topraklaryny, aýallaryny gyrnak et, zorla, paýlaş, aýalyň. Seni öldürseler aýalyň alýarlar, soň paýlaşýarlar-da. Ondan soň kellesini kes, öldür, ýene näme diýip aýdylýan ýeri ýok-da. Soň adam bu zatlar okandan soň biraz pikirlenip başlaýar. Näme üçin beýlekan diýip. Bizem şonuň üçin okuýasy. Size hiç kim hiç ýerde Kur'anyň aýatlaryny okap berenlerdir. Kur'any diňe diwarlarda asylgy odan daş ýasandyrlar, asyp goýandyrlar. Şonda görýänsiňizdir. Ýogsa içinde näme ýazýar? Şo döwrüň araplary näme barada pikir edipdir? O zatlar barada hiç nämämiz ýok. Soň İslam hiç haçanam kılıçsız ýaýran däldir. Iň uly nemeleri bardy da. Indoneziya hiç ýyle uruşsuz, nemesiz İslam kabul etdi diýip bir orta hekaýat diýerler. Onam geçenki nemede düşündürip berdim. Ýani Padri uruşlary bolupdyr da. 1803 ýyldan başlaýar. 1837 ýyla çel dowam edýär. 34 ýylla gyrgynçylyk. 232 miňden gowrak adam ölüpdir. 232 miňden gowrak adam şu dini ýaýratjak bolup diýerler Indoneziýada. Padri uruşlary diýip ýa-da inglizçede Padri Wars diýip 3 sany mollanyň neme baş tutanlygynda başlanan uruşlar, mollalar uruş başladýar, gyrgynçylyk başlaýar we iň soňda ýene dol ýeňip bilmeýärler. Ýöne gatykän gyrgynçylyk getirýärler, birgiden aýallar hem gul gyrnak edip satyp daşar ýurtlara Indoneziýanyň halkyny ýanky öldürülenlerin daşında da ondan has köp gyrnak edilip satylanlar var da daşar ýurtlara. Sebäbi bu mollalar hiç zat öndürmänligi üçin olowan ele geçirýär, soň kiçi ýaş çağalary, soň aýallary gyrnak edip daşyna satýar da. Indoneziýada köpräk söwda bilen gyzyklanýarlar. Ol adalarda kän ullakan neme ýok, bir zatlar ekip balyk tutup bilýärler, ýani onuň daşynda ullakan önümçilik we resurs ýok. Şonuň üçin söwda iň möhüm bir zatlaryň biri. Bular hem basyp alan ýerlerinde owalar basyp alýarlar da, batykän. Şo taýdaky aýallary gyrnak edip satýarlar. Olaryň neme girdejisi şol. Pikir edin, kän işlersiňiz. Daş döwrüňizde de ay ýok, kılıç bilen däl diýip neme derler. Soň biz öz meselemize geleli. Bizde de iki sany uruş bolýar. Talkan we näme tegarkyn näme şonuň ýaly. İki uruş bolýar Oğuzlar bilen Araplaryň arasynda. Şonda bir uruşda ýanky 40 miň soň umumy uruşlaryň hemmesini alanda 100 miň adamyň öldürilendigi aýdylýar-da. O tarihe girip okap görüm, o zatlary ýazýandyr. Soň şonda öldüren wagtlary adamlaryň ýanky Oğuz bizim ata-babalarymyzyň cesetlerini gaýalara, agaçlara hemme ýere asyp çykypdyr, ýanky göz gorkuzmak üçin. Bize garşylyk berseňiz siz hem şeýle bolýaňyz diýe.
Olaryň Araplaryň isleýän näme? Sen olara boyun egip salgyt töläp, bar ýok hemme zadyň şu Araplara tawşyrmaly. Şolaryň göz astynda bolmaly da. Ondan soň olam senden gelip bir giden aýallary onu muny gyrnak edip alyp gitjek. Senin çağalaryň erkek oglanlar olary esker edip aljak. Şeýle bir zat bar. O taýda din min ýok, ýyldaşlar ýa-ni dini haýratmak üçin geldi diýseniz. Din müňünji ýyllarda dörep başlaýar-da. Diniň gerekliligi Araplar şu din olmasa bolanok diýip bir edip görýärler, kabul etmeýär. Bularyň bir 100-150 ýyly çekeleşmek bilen ýok bizimki hakyky din diýip çekeleşmek bilen geçýär, inandyryp bilmä. Ondan soň ýuwaşlyk bilen nemeler syýasy bahbitlerini ulanıp başlaýarlar da şonda ýuwaşlyk bilen o din İslam diýip ýaýrap başlaýar ýoksa o İslam diýmek boyun eý diýmek manysy. Müslüman diýmek boyun egen diýmek. Araplar Müslüman bolmagyny isleýär. Araplar özlerine Müslüman diýen nokta ilk başlarda. Müslüman diýip basyp alan ýerindäkiler aýdýar. Ýani boyun eýdi diýär. Ondan soň bir wagtdan soň bu manysyny ütgedýär. Ýok biz boyun eý diýen wagty bize däl Allah boyun eý diýýär. Bize Müslüman diýip aýdyp başlaýarlar da ýuwaşlyk bilen. Ne şeýle indi bu aýaty okaly ýyldaşlar näme ýazypdyr bu taýda indi? Näme diýipdir? Kur'anyň Tanrysy bize hiç okulmayan ayetler okaly. Ve fe iza laqitum haçan da diýär siz olar bilen yüzleşen wagtyňyz. Ellezina kaferu. Olar kim? Olar kapyrlar. Fezar ber riqab. Olaryň kellelerini çapyň. Boyunlaryna urun diýär de kellesini çapyň. Yani fikredin göne şeýdip ayetler başlaýarlar. Muhammed suresi 4-nji ayet. Dine öldürmek, nemetmek barada gidýändir köp Kur'anyň içinde. Eýdi öldürmeli, beýdi öldürmeli. Ýa-ni gyna öldürmek barada da ayetler var Kur'anyň içinde. Olara da entek ýuwaşlyk bilen geler. Gyna öldürmek. Fikredin. Gyna öldürmek şu wagt insan hukuklaryna ýa-ni uruşda da gadagan da günümizde halkara hukuk boyunca uruşda bolsaňam hiç kimi gynap öldürüp bilen ok jenayet ýa-ni sud edilýände ýa Hitler we ýanyndaky töweregindäkiler näme üçin sud edildi? O içinde aslanlar öldürülenler hem var. Şu sebäp bilen ýöne Kur'an arkayn ýazypdyrlar we bütün ahir zamana çelli değişilýär. Ahir zamana çelli ýöreýär diýär bunuň demeleri güýji. Şeýle soň dowam edeli. Indi men izarlaýanym bu ekranda ýyldaşlar size görner okýana. Şonu bir zat edip görner ýa-da o etjege bolýan haýsy sözlerden okap barýan gyzyklananlar bar da. O haýsy söz okudyň diýip düşünmeýänler üçin. Dowam edeli. Entek birinji setirde hatta iza eshamtumukum diýär. Indi şeýle bir zat diýär-de kapyr diýär, kapyr bilen yüzleşen wagtyň olaryň boynuny kesin diýär. Ondan soň olary gowja güýjüni gaçyryň diýär-de şu taýda. Eshamtumukum. Ondan soň näme diýär? Feşeddül vesaq. Yani gow edibem damyň diýär. Yani yesir alyň manysynda da. Olar gow güýçden gaçyryň, ondan soň gow edip aýagyny elini baglaň diýär. Bu taýda da iş bir zat hazır aýdyp berjek öňe şu nämeni utaraly.
Fe imma eğer isleseniz yavam mennen ba'da diye. Yani eğer diye isleseniz yani şu ayakların danandan son diye de isleseniz diye olur göýüverin diye. Awa. Ve imma ya da fidaen. Awa. Fidaen demek fidye demek yani karşılığında pul verip neme diyen şantaj edip göýberýän de yani indi sen tuttun yesir aldın elini ayağını dangdın islesen onu göýber diye islesen hem on karşılığında pul sonra diye de yani oturan bir ovasında yaşap gören adama sen kapır deyip üstüne gidiyor o bir böleğinin boynunu çap kesip öldürýär bir böleğine o ayağın elinden bağlap yesir alýan izinden pul sonra diye. Yine Allah'ın öğrediyen zadı ildeşler. Şeyle. O bir acel diye hatta teza'al harbu evzaraha yani uruş diye de uruş indi bu uruşun içinde bolýan zatlar deyip baba gurun verese sen gittin bir kapır deyip sen bir yerine ılan ettin onun bilen hem uruşýan. Indi kapır demek näme? İlleşler ona maýdaly kapır demek owaly demek, kolkoznik manysyny berýär-de bir hili. Yani erwet manyda ulanyp durlar. Säbä araplar owalary basyp alyndygy üçin başda güýji etmeýär. İlk başta talançylyk imperiýasy. Kiçi owalar, ondan soň kiçiräk galalary şeýdip basyp alyp köpelip güýçlenip bizim nemämize çelli gelýär-de. Yani Hazar deňiziniň Gündawar tarapyna çelli barıp bizim ata-babalarymyz bilen uruşup ýörler araplar. O atlar o yeňip bilmeýär ýöne gatykän o ziyan berýär-de. Ene bu taýda da o barýarlar sen kapır diýä, sen musulman bol diýä, yani bize boyun eý diýä. Musulman demek bize boyun eý demek. Yani ondan soň olary uruşýarlar, yesir alýarlar, käbirin boynunu kesýärler, çapýarlar. Ondan soň yesir alandan soň neme gaçyp giden ýakynlary ýene nämesi ýa-da başga owada garyndaşlary bardyr, olardan göýbermek üçin pul sonra diýär. Diňe pul, mal, mülk, aýal, şonýa zatlardyr. Kuranyň hem içi şeýledir. Şo zatlary gurrun diýenler. Soň näme diýär? Zalika velev yeşâ'ullahu yani yine bu diye Allah şey diye lova eğer diye bunu Allah isleseti len tesara minhu yani o özü yeňip bererdi diye de size. Şimdi şeyle diyecek olya. Yine siz diye urşuyanız, kapırların boynunu kesýäňiz, yesir alýaňyz, ayağını, elini bağlap, o karşılığında göýbermek üçin pul soraýaňyz. Ýöne diýem onu eğer diye islese Allah'ın özem edip bilerdi diye de bu taýda. Zalika ve lev yeşâ'ullahu len tensara minhum diye. Soň dowamında näme diye? Velakin diye. Emma diye yani lekin deyip bir söz ulanýarlar. Bu Özbegistanda da ulanýar. Türkmenistan'ın käbir yerlerinde lekin deyip bir söz ulanýar. Şu lekin sözü şu. Arapçadan gelýär. Lekin sözüni eğer bilmeýänler var bolsa. Lakin Arapçada lakin deyip uzatylýar. Velakin liyebluwa ba'dukum bi ba'zin diye. De liyebluwa demek sınav etmek demek. Emma diye Allah näme kömek eden ok diye özü istlese özü edip bilerdi diye ýöne näme eden ok diye sizi diye käbirleriniz bilen sınav etmek üçin diye de yine Allah şeyle bir zat o birinci sizi yaradı soň orta bir sany yerden bir sany owadan din çykarýar. Soň gidin beýle o din ýaýradyň basyp alyň diýär-de. Soň ikisi bir bilen uruşýarlar.
Soň bu urşýan zat dogry däl, bu näçe urşdurýan, bu başgaça ýoly ýokmu diýilende käbirleriniz bilen şey dip syna edýäs diýär. Allah'ın demese bu Arapların durmuş esasları, Arapların yaşayış düşüncesi şu. Kur'an yani Allah'ın sözü, yani beylekinin sözü deyin, ine şu taýdan okulyp durkan özüňiz karar berin. Dowam edeli, iň soňky setire geldik. O vellezine kutilu, yani ölen kişiler, öldürülen kişiler yani. Fi sebilillah, Allah yolunda öldürülen kişiler o ne yapmış? Felen yuzilla, hiç kaçan zaya olmaz diye, zaya sözü. Şu taýdan gelýär. Felen yuzilla a'malehum, amelleri, amalları, yani eden işleri hiç zaya olmaz diye ve kutarya. Araz bu näçin aýdýar, uruşda öldü gitti. Yani söz verilen toprağa alıp bilmedi, mal mülke alıp bilmedi, kırnağa alıp bilmedi, yani öldü gitti diye de. Bu diye kıynanma diye, onu izah etmez diye, ölenlerin Allah yolunda öldü sebäbi deyip şey edip gövünlük veriyor, yine şey edip yeme. Şimdi bundan sonra adamlar aýdarıyor İslam parahatçılık dini deyip neme oylap taptılar da bulan yanlışmasam 60-njy ýyllardan soň ortaya çıkan bir düşünce. İslam parahatçılık dini deyip başlandı. Şöyle edip baba dünyada şey edip ýaýratjak boldular. Yani hiç kim açıp Kur'an'ı okanyp, Kur'anyň içinde parahatçılığa değişli hiç bir zat yok. Özem gaty 200'lü edip yazılıptır da. Indi nereden deyip sorasanız bir misal vereyim. Şeyle bir zat var. Yani öldür diýilen ayetlerle bağlanşykly, ondan soňra waka okars. Eger diye karşıňyzdaky düşman siz bilen diye sözleşme etse, anlaşsalar diye yine dawa söz verse diye de soň diye izinde sözünde durmasa diye sen onu gidip öldür diye. Şeyle ayetler var. Yani yenen bir ayet var. Maide 89'da Müslümanlara diye siz diye islendik vakti yalan edip bilersiniz diye. Yani sözünüzden dänip bilersiniz. Söz veren olsanız o men söz veremok deyip o maňa näme deyip diye çekip gidip bilersin deyip ayet var. Indi yani ikisini bir araya getirel beýle kaydanyp Tövbe suresinde bolmaly. Yani yine de bir näçe ýerde var yani. Eger diye düşman sözünde durmasa onu öldürün diye, yani Müslümanlara gelen vakti siz diye sözünüzde durman bilirsiniz diye. Düşünüp bilýäňizmi? Yine Müslümanın sözünde durmayanlığı, yalançılığı yine şey edip gelýärse, medreselerde de öwredýärler yalan aýtmagy, açyk öwredýärler. Gerek vakti diye yalan aýtmaly diye, o näçe diýsen hile şerriye diye de, şeriat, yani şerriye diýmek hukuk diýmek. Şeriat demek aslında hukuk demektir bu. Yani nähil hukuk? Allah'ın koyan hukuku, bilmedim. Bir taraplı hukuk bolup bilmeýär aslında da. Şey deyip aýdypdyrlar, yani o bizim şey deyip kabul edelim. Gurrun etmek için. Diye o sen sözünde o durman bilýän, sen dini aýratmaly diye bahanalar amşol. Yalan aýdyp, yalan aýtsaň yalan ol görünüp durýar köplenç. Bir wada görünmese de 2-3-nji defa nemedilenden soň, gezekden soň yalan da orta çykýar. Islendik yalanam şeyledir. Diňe biriniň o şu zat aýdýan zadyň yalan diýmesi ýeterli bolýar da. Bu zatlar näme üçin gerek? Näme üçin gerek? Bu gerekli ýeri şunun üçin. Arap imperiyası özüne esker gerekte, hem onandırmalı. Son käbir adamlar var, esasen şu Arap Yarımadasındaky adamlar işleýän däldir, ellerinde hünärem ýokdur. Hiç bir zady ýokdur, diňe talançylyk, ekin ekip bilen ýok, sen o taýda suw ýok. Malan bakyp bilen ýok, ot ýok. Diňe düýe var, o düýe de meýdana göýberýän, özü gezip gelýär, diňe suwuny berseň boldy, suw
bir yerden nemedip. Başka hiçbir nemesi yok. Ağaç ustası olacak mı? Ağaç yok. O zergar olacak mı? Ona da mümkünçilik yoksa ya o senin yaşayan yerinde kan adam yok. O sövda ile bağlanışıklı. O sövda boyunca da kan gowdal okap görük tarihi şo döwürleriň sebäbi kerwenler, ýene nämelerin geçýän yerleri Arapların yaşayan yerlerinden kan uzakda. Soň Araplar nämetli bolýar? Taglamaly bolýar. Taglaňçylyk bilen. Soň o taglaňçylyga nemetmek üçin bir legal, kanun ýalyk bir ýagdaýa getirmek üçin dini kitaplaryň içinde yazmaly da, şo geçirmeli. Ne şonuň üçin aýdýan birinji Araplar taglap başlady. Soň taglap başlanlaryndan soň seretdiler. Her milletiň üýtgeşik dini bar, anancı bar, kulturasy bar, elinde hünäri bar. Soň bu Araplarda bolsa ýok. Araplar hem soň bularam nemet başlaýar. Hatta ölenden soň direlmek diýilen wakany nemelerden öwrenýärler, Siriýaklardan, Jöhitlerden öwrenýärler. Ondan öň atalarynyň ruhuna, atalarynyň nemelerine ynanyp gören bir neme çölüň içinde gezip gören bir nebati diýip bir bölegi bar. Arapların bir taýpasy. O nebati taýpasy birazrak şol neme bilen bağlanşykly olan uzak beýlek Araplardan. Şeýdip orta çykýar bu nemäniň işi. Bundan öňki çykyşlary dinläp görüň täzeden eger ýa-da demetmek üçin soň düşünersiniz Kur'anyň içindäki ayatlar näme işaret edýär. Diňe taglaňçylyk, neme gyrgynçylyk, gyrnakçylyk, gulçylyk şol işler bardy. Kur'anyň hiç bir ýerinde gul edinmek haram diýip bir ayat okamarsınız. Diňe özlerine ziyan geljek ýerde edipdirler. Misal üçin taglaýarlar hemme şaraplar, içkiler hemme zat ellerinde soň köp içýärler. İşemeden nokta bular. Diňe taglaňçylyk edip gelseler bir kay iyi içmäne ýetýär. Soň bir kaylap bular içýärler durman. Nemeler utarýança. Ve onu gäwri ayatlar var. O taýlarda da görersiňiz entek. Soň şol içen wagtlar hem bular ýanky dünýäden gowuja uzaklaşýar da söwüşme ýene näme o zatlar ýok. Şonuň üçin içgini haram edýärler. Yani adamlar, Araplar, yani şo döwrüň Araplar içdikçe taglaňçylyga gitmäne ýagdaýlary bolmaýar. Söwüşip bilen oklar. Alkoholik bolýar, söwüşe giden wagtam içmeli bolýar. Soň şonuň üçindir nemäniň gadagan edilmesi ilk birinji nemede gelen okda o taglaňçylyk döwürleri ýa-da islamyň ýa-da Kur'anyň gelişlemesine boýunça seretseniz ortalaryndadır. Diniň ortalarynda arak içmek haram bolýar. Ýöne ondan içip görenleriňki näme boldy? Ondan içip ýördi. Ýöne ondan kan içip bilen okdylar. Sebäbi ýokdy mümkinçilikleri. Ondan soň has köp içip başlaýarlar. Söwüşeri adam ýok. Häzir orsaýdyň nemesine seredin köpüsi alkaş, narkoman ýene bir zatdyr. Söwüşdirip bilen okdurlar. Urup özlerini bir-birini urup cezalandırıp berlerdi. Ve bul nämäki şeýle entek kan gyzykly böleklerini okar. Soňra şu taýda ýene bir aýtjak zatym bar. Daş döwrüňizde görýänsiňizdir, aýdymçylary bardyr. Seýeljek bir zat bolsa Mekke'ye gidip surata düşüp Allah'a şükürler olsun ýene näme. Bu gidýän adamlara da seredin biri aýdym aýdýar, içki içýär, narkotik satýan var içinde. Çağlar zorlap görenleri var. Oğrusu hemme zat vardır. Diňe şolar gidýändir. Şolar gelenden soň köplençe eşdersiniz pelança hacı onun topragyny elinden alypdyr. Ýene bir zat demedipdir. Iň erweti işleriň içinde de şolar bardyr. Bular diňe bir at gazanmak üçin edilýän zatlardyr. Bu haja gidip gelipdir. Ýene näme bolupdyr diýen ýalyk bir näme iş. Üns berip görüň, niredäki ýok, ýa haramkor diýeli näme düşünükli bolar ýaly. Iň hapa, iň kirli işin içindäki adamlar gidip
haca diýendir. Tarih boýunça da şeýledi. Tarih boýunça da şeýledi. Hiç ütgän ýeri ýok. Şunuň ýaly illeşler, ýene-de indikepde görüşýänçäk. Sag bolun dinläňiz üçin.